vatandaşlar. Biz şun DVT platformasına Türkmenistan'na bir kanun yadayda tutulan građan aktivistlerini go'llab Zoom protestini geçiriyor. Yine Türkmenistan'na građan aktivistleri, jurist Allaberdiyev Peygamberdi, Lukman Hursanay İstanbullayevani, Murat Düşemovi, Cuma Cumakayeva ve beyleki građan aktivistleri go'llab yine şu Zoom protestini biz sizin dikkatinize götürüyor. Inni men gıyskaça her aktivist vardı gıyskaça aytsam jurist Allaberdiyev Peygamber 4 sentyabrda bir kanun yadayda tutuk edildi. Cinayet etmedik maddeler boyunca diktatör Berdimuhamedov rejimi 6 yıl bir kanun cinayeti Allaberdiyevi çekti. Türkmenistan'ın kadiyetine geçen kadiyet işine bir topar kanunu dengelmeyen yuridik prosedurlarını bozup aklavcı bermen diktatör Berdimuhamedov'un hususi gökülmesi boyunca Allaberdiyev Peygamberdi bir kanun kadiyete çağrılıp basıldı. 4 yıl beri öz hüner hukuklarının uğruna görüşüp gelen Lukman Hursanay İstanbullayevani Enem Ahri Merkezinde 2017 yılda bir kanun işten boşadığını beri Türkmenistan'ın sağlık puğduğundaki problemlerinin üstünü açıp adaletsizliğe karşı görüşüp gelen Hursanay'ı tuttular. MHM işgärler gelip şunu yolda köçede tutup akiden yerler belli de yine bizim fikrimizce şu tutsal uğruna yani tutsal edilip şu cinayete çekiliyor. Türkmen hükümeti şu hatları edenine gizliyin ediyor. Hiç yerden haber olman sonuna bilip kalıyor. Yine şunun için her çıkışında ayyandım. Türkmen hükümeti, gizliyin hükümeti ve gurumaçılık taydan cinayetçi hükümet. Başka da građan aktivistleri Murat Düşemov ve onun dostu Cuma Cukamayev Karayol bilen Avtololu Aşgabat'tan daşıqda baryakalar 7. yılla ruh veren etrafının yol görkezcik postuna polisiya tarafından saklanıldı. Murat Düşemov'un ıkbali yine şu günlükçe belli der. Bizim tahminen gelen Türkmenistan'ın maglumatlar boyunca şu adama edil Allaberdiyev Peygamber yani etmedik cinayetler boyunca cinayet kodeksinin maddelerini ulanıp politik değerli građan ya da cinayet kodeksine qavat gelen maddelerine qavat gelirip şunu basacak oluyorlar. Tevel Türkmenistan'na građan aktivistleri hiç yol verilmiyor. Hormatly vatandaşlar, Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Berdimuhamedov građan aktivistleri boşaltmalı. Yine indiki sözü men Allamurat Rahimov bizim jurnalistimiz yine köp işler ediyor şu Türkmenistan hükümetinin opozitsiyanın işleri boyunca beyan edip köp zatlar halkında düşündürüyor. Allamurat Rahimov söz sizden aydıverin. Sağ olun Murat Uranov beren sözüňiz üçin. Gaty dogry belläp geçdiňiz. Şu Türkmenistan'ın häkimetleri soňky wagtlar gaterwet edenetliklere ýüdürýärler. Esasen şu ýanky adyna da geçen illeşlemeden tutulmagy şunu görkezýär. Şuda da ýanky şu adyna da geçdiňizde ýene de ýanky Peygamber Allaberdiyew geçen ýylyň sentýabrynda tutulanyna edil şolay. Şu sentýabryň başynda ýene bir aktivistimiz tutuldy, olam Nurullah Halikov. Nurullah Halikov ol aktivist bolup aktivistem de olan bar eden günäti, olam goşudurna geçinäki günäti şu Türkmen Newspaper neşir var. Türkmen Newspaper aşağı ýurt alıp baran neşir var. Şoňa bir surat ýeripdir. O suratam bir gadagan suratam der, gildin suratam der, şu taýyp baran bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň suraty. Şonam hamala näme üçin bermeler, geçirmeler edilipdir da. Olam düşünüksiz, näme şu şeyden. Indi şu taýda şulara aýplama bildirenlerine näme diýerler? Edil şol Düşemow aýplama bildirilýär ýa-da Cuma Kaýf Düşemowyň ýanyna ýollaşy şu ikisi bile tutulanlar. Şol etmedik günäleri boyunlaryna goýulýar. Ne şolaram görýärmi? Peygamber Allaberdiyew üstüne adam kuş görüp uruşturup onun üstüne boynuna günä ýüklediler. Ýani şu ýanky Nurullah Halikowa şu surat boýunça aýplama bildiren oklarda hamala bir ýerinden $5.000 alypdyr bir öz dostundan şonu ýyna gaýtaryp bermeýän üçin. Şu dostuna basyş görkezip şoňa
arda ýazdyrýarlar da şu wakadan soň. Edil şu wakany ýydy bile indi şunu ýallatyp bolup dursa görnüp durda şol häkimetleň eliniň bardygy. Ýa-da inha şol düşýämek çykmaly da 22 sene, 7 sene tutuldy 10 ýaş tutga. Yani 10 ýaş izolýatorda saklamaly edildi suwdun karary bilen da şowdun ruhy bilen diýetarym. Olam näme? Şo taýda şol vilayatara gatnaşyklaryň düzgünlüği bolup durýar. Näme üçin şo Aşgabatdan baranlar şo taýy ýanyna eline şonu koronavirus keteliniň ýokdugy barada medisina guwanamaty bolmaly eken. Şol ýok eken. Emma şoň öden bir kanun näme üçin täbäbi Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirusyň bardygyny boýnalanyoklar. Ýurtda epidemiýaň, pandemiýaň bardygyny boýnalanyoklar da. Ondan şonu boýnalman näde ol beýleki düzgün ýerdirdiler. Bular hem şoňa protest bildirdiler. Protest görnüşinde şo taýyp ellere spravkasy bar ya. Şoň üçin bular milisiýa aýygyna alyp gidip şeýdip 10 ýaş suwty berdiler. Indi bu üstesine ýa-da juma kaýf oturmaly möhletine oturup çykan soň ikisi bile çykmaly bolýan. Murad düşen fiçe karanoklar. Näme? Şebäbinde bize şol häkimetleň öz içinden, organyň öz içinden gelen maglumatlara görä, şoň oturan kamerasyna ýene-de 3 tane adam alyp, oğlan alyp uruşdurýarlar. Şoň men üstüne häzir 108-nji madda boýunça Türkmenistanyň jenaýat kodeksiniň 108-nji maddasy boýunça häzir şoňa jenaýat aýplamasyny ýüklejek bolýarlar. Olam näme? Adamyň bedenine şeket ýetirmek. Indi şular ýazatlar beýlekler bilen ulanylýar. Ýani adam adamı ýok etmek we diýeri ýok ýitirmetmek syýasaty bolýar. Onu ýa-da şükýany seredin. Şol edil şu wakanyň barşyny 16-njy iýulda ýaňýakynda şol Wrach Lukman Ayan, Kursanay Ismatullayew anam diýerini ýok etdiler. Äkidipdirler niri ýakydany şoň dogan arnaşlaryň bilen o. Näme aýplama bildirilýär, onan bilýän ýok. Edil şol gün, şol 16-njy iýulda Murat Düşýemowyň jigisi 32 ýaşly 6 Düşýemowy diýerligine ýok etdiler. Äkitdiler ýygnap ýene hatsy hiç kim hiç tat bilen ok. Näme güne bildirilýär? Şu adam diýerde şol 16-ndan bäri näçe gün geçdi? Ene bir hepde ýaly wagt geçdi. Şol oglanyň nirde digen belli diýär. Näme aýplama bildirilýär? Garyndaşlaryna maglumat berildi. Şunu edem günden güne göjek ýagdaýda konstitusiýanyň Türkmenistan ähli kanunlaryny bozulmagy. Ýöne beýleki tarapdan şu wakalar tutuş dünýä jemgyýetçiliginiň halkara jemgyýetçiliginiň ýüzüne tüýkürlen. Näme üçin? Ülkerin onu edil şu wakanyň ýany Kursanay bilen ýa-da 6 Düşýemowyň tutulmagynyň ýany 10 ýaşynjy iýulda Ýewroparlament Türkmenistanyň we Amerikada ýa beýleki ýurtlaryna insan hukuklary barada ýürüýçi online meeting geçirdi. Online konferensiýa geçirdi. Oňa da aktivistler bizim tarapymyzdan ene Ruslan Mätiýew bilen Farid Tuhwatulyň gatnaşdy. Şolar hem şu Türkmenistanyň ýagdaýlary berk tanqid etdi. Halkara guramalar tanqid etdiler. Ýewroparlamentin agdalary tanqid etdiler. Şuňa da jogap edip ine gözüňize batyp şeýitdiýär diýen ýaly edip. Edil ertesi günem 2 tane adam, 2 tane aktivisti diýerini ýitirmetdiler. Şuňa öde halkara jemgyýetçiliginiň ýüzüne tüýkürlen. Şuňa ni halkara jemgyýetçiligi reaksiýa bildirmeli. Odaly bilen Ýewroparlament reaksiýa bildirmeli. Näme üçin? Sebäbi şu edilen zat şol Ýewroparlamentin ýüzüne tüýkürlen diktator tarapyndan. Emma gynansak da şuňa ýetir reaksiýa ýok. Gynansak da Human Rights Watch, Amnesty International ýa-da terketede reportyorlar diýilen ýalyny ululy iri guramalar bar bolan şolar hem şoň kayan bir aladasyn eten oklar şoňa ýetir reaksiýa oklar. Şoň üçin şu mümkinçilikden peýdalanyp men şolary şu bolan waka gaty ýetir reaksiýa bildirmekden hem Ruslan Mätiýewiň şol pres konferensiýada, şu konferensiýada aýdyşy ýaly inni sözden işe geçmeli. Ýagny sanksiýalaryň dili bilen gürleşmeli. Türkmenistanyň diktator rejim bilen inni halkara jemgyýetçiligi gürleşende sanksiýalaryň dili bilen gürleşmeli. Ýagny diktatoryň klanyna, şu diktatoryň rejiminiň iň günäkär adamlaryna garşy dürli hili sanksiýalar ulanmaly. Diňe şu ýol bilen inni şäre görülmese bolanok. Sözden inni 30 ýyl boldy işe geçerlik. İşe geçerse wagt boldy 30 ýyl boldy. Şoň üçin şu ýene bir gedek gaýtylýan halkara jemgyýetçiligine ýüzlenýän halkara guramalaryna şu zatlar esasan siziň ýüz garalaryňyz sebäbi siziň edýän işiňiz ýokşulyk urda. Siziň edýän işiňiz baram bolsa şol netije berenok. Diýmek işden inni ýa-ni teoriýadan inni işe geçmeli. Ana men şunu aýtjaklarym esasan şunlara barat ünsiyetdiň ýa-ni şu köp sag bolun. Sag bolun köp Allamrat agam ýa-ni gowy düşündirdiňiz biziň halkymyza.
Näçip aktivistler tutulýar, näme sebäpli Türkmenistanyň hökümeti ýa-ni jogapkärçilikden gaçýar we bütün dünýä gurumalarynyň ýa-ni şu mesele feridişi. Indi söz bolsa biz Fatma apa bereli. Fatma apa söz sizden. Aýdyryn. Sağ olun söz bereniz üçün. Men de sizlerin aýdanlaryňyza goşulaman. Şu bizlerin aktivistlerimizi, doktorumuz Tursanay Ismatalyewany, düşürmüşler dolanları, Allah berdikleri tutsaklıktan boşatsınlar. Bu bir kanun diktatör kafasına göre iş edip günahsız adamları ertip tıkotlar. Ne günahsı var? Hakkını soradılar. Hakkını tribut ettiler. Hakkını soran adamları bunu yapsa son bilmem ne mi olacak. Bize tribut edemiz. Tutsaklıktan hemmesini çıkarsınlar. Söz vereniz için sağ olun. Bitirdim mi? Sağ olun Fatma apa. Menin sözü Bayram Türkmen'e berýän. Bayram Türkmen aýdyryn. Salamu alaikum, qadırlı Türkmenistanlar. Ben özümden aydayım. Men hem sizin Zoom protestlerine koşulyarım, hem de edilen aktivistlerin azat edilmeni talap edýärim. Alaberdiýew Peygamber, Hursanay Ismatullayewa, Doganlar Düşemow ve belki aktivistler gurrumsuz ve häzir özümünde azat edilmeni talap edýärim. Bolmy? Prezident halkı Türkmen men orusçadan aýdaýyn da birazrak. Aydın. Требую отпустить активистов наших, которые были бесследно задержаны и бесследно пропавшие. Мы не знаем, что случилось с ними. Туркменистан является очень один из жесточайших репрессивных государств. Мы требуем скорейшего выпуска свободы. И прошу помочь правозащитникам, чтобы расследовали это все. Спасибо. Спасибо большое, Байрам. Я хочу дополнить слова Байрама. Дорогие туркменистанцы, сегодня мы 27 июля проводим Zoom-протест в поддержку гражданских активистов, которые были задержаны и сегодня задерживаются в Туркменистане. О многих мы даже не знаем. Мы знаем о некоторых. Аллабердиев Пейхамберди, Хурсанай Истамулаева, которая являлась врачом, Мурат Душемов, Джума Джумакаев и остальных. В Туркменистане правительство Туркменистана, незаконно избранный президент Туркменистана проводит специальную политику по уничтожению гражданских активистов. Они арестовывают гражданских активистов, приписывают им разного рода уголовные дела, которые не связаны ни с их деятельностью, не связаны ни с их активностью, либо их посадить в тюрьму по другим обстоятельствам. Но тем не менее до нас доходит вся информация о их состоянии, о всех процедурных вопросах, которые были в судах. Поэтому все нарушения мы стараемся через правозащитные организации доводить до международных организаций. Как вы знаете, 15 июля в Европарламенте была организована конференция в защиту, онлайн-конференция в защиту гражданских активистов в Туркменистане. Там было сказано, что Хурсана Истамулаева и Мурат Душемов и его брат были задержаны незаконно. Это было уже доказано. Это было на этой конференции Европарламент наконец-то сказал и потребовал от туркменского правительства немедленного освобождения этих активистов без каких-либо условий. Поэтому с каждым днем международные организации начинают вникать в ситуацию по Туркменистану. Мы с каждым днем, с каждым шагом приближаемся к санкциям против незаконно избранного президента Туркменистана Бердымухамедова и его коррупционного правительства. Дорогие туркменистанцы, уважаемые туркменистанцы,
Я прошу всех подключиться к этому событию, к нашему Zoom-протесту в поддержку этих гражданских активистов. Аллаберлова Пехамбера, Хурсана Истамулаеву, Мурата Душемова, Джума Джумакаева и остальных активистов, которые незаконно, без всяких причин удерживаются властями Туркменистана. Теперь я слово передаю нашему следующему активисту Ханур. Ханур, söz sizden. Aydanım. Salam edilişler. Giç çarşembeňde. Şu yerde bellek geçmel zat Allah muradaga gatyp bellediňiz. Elbetde halkara guramalara gatyp uly iş düşýär. Sebäp diýsen, düýne çende biziň halkymyzyň hiç ýelik reaksiýa bildirmeýänliginden näile bolup gördük. Diktator rejimiň ýa-da Türkmenistanaky bir kanun hereketleri edýän organ işgärlerine hiç ýelik halkdan gaýtyp bermeýänligine näile bolup gördük. Ýöne inni şu zatlar dörenlen soňam halkara guramalara uly iş düşýär. Inni gerek olaryň elbetde biz şu taýda olaryň herekete geçmegini üpçün etmeli. Ýöne bundan başga meniň başga da aýtjak zadym halkymyza häzirem uly iş düşüpdir. Sebäp diýseňiz watandaşlar, bizim Türkmen halkymyz şu neçenli gorkup gelip şeýdip ýaşap gördük. Hemme onun başymyza gelen zatlar boldy. Dogrymy? Ýöne näme üçindir Türkmenistan hökümeti özüne garşy gidýän her bir aktivistiň, her bir hukugyny gözleýän raýatyň öýüni polisiýany uratmakdan ýa-da ýaltanman öz etmeli işini edip oturka, biz näme üçin halk bolup, özüm köplük bolup, özümize gerek gelen borcumuzy, işimizi, wezipemizi ýerine ýetiremdi. Bu ýerde Murat Düşeňew bilen Alty Düşeňew bolup biler bolly inha. Tursunay İsmetullaýewa bolly, ýa-da Peýgamberdi Allah berdi bolly, ýa-da beýleki Nurgelli ýaşy oglan bolup bilerdi. Onuň ýerine maksat bolup bilerdi, ata diýip bir bolup bilerdi, aýna mähri diýip bir bolup bilerdi. Olar siziň garnaşsaňyz bolup bilerdi. Biziň şuň edýän protestimiz edilen işe. Yani bular şu wagtky haklar, hukuklar çeýnelen aktivistlerimiň biziň bilen hiç ýelik garnaşlygy ýok watandaşlar. Biz ýöne şonuň edilýän hakynyň iýilmegi biziň ertirkün hemmemiziň başymyza gelip biler diýip şu wagtyň öňüni almak üçin edýär. Görşüňiz ýaly gellem. Anha şu wagt gurrun berdiler, şolar nädip tutuldular, nädip başlaryna tökme atyp edýärler. Biri Tursunay diýilýän görgülüniň 2017-nji ýyldaky ýadan ardasynyň nemesini şu wagt alyp gidýärler. Diýme onu sen Türkmenistanyň içinde hak hukugyny bilip konstitusiýa esaslanyp arda ýazsaň senem alyp gitjeklerini görkezýär. Onu siz mundan beýle hakyňyzy, hukugyňyzy gözlemän geljekmisiňiz? Biziň maksadymyz hem şul edilýän bir kanun herekete watandaşlar, edilýän işe nägilelik. Şonuň üçin eger olar gije günnüz ýatman her bir aktivistiň öýüne polisiýa uradyp ýa-da şolar ýalyk bir kanun töhmetleri bilen aladasyň edip özüne garşy gidýänleriň, özüniň hak hukuk talep edýänlere garşy şolar ýaly bir kanun iş edende olar etmeli işini edýän bolsa, eger biz etmeli işimizi etmeýän bolsak, Ayan Hasan aymal aktivistler görüşüp görle diýip bizim garadan oturup seredýän bolsak, ertirkün siziň başyňyzda şolar ýaly bir kanun hereket gelenliginde näile bolmaly däl watandaşlar. Bolmaga hakymyz ýok. Sebäp diýsen san aymal aktivist hemme kişiň hakyny hukugyny gözläbilmez. Hemmemize de wezipe düşýär şu taýda. Şoňa düşüneliň. Nämeden gorkýas? Gorkoro nämemiz galdy? Hemme zat şu wagt inan 1,5 ýyl bäri 2 ýyl uğrak eýýäm ýollaryň ýapyklygy. Şundan gorkýanmy? Tam geljek zat geldi biziň başymyza. Mundan öter açlykmy ýa koronawirusyň halkymyzyň içinde kösäp oturanlygymy agza bermeli. Gorkmalylar watandaşlar, indi birazajyk hak hukugyňyzy aýaňyzyň, diýdiňiziň üstüne galyp görüşmäge başlamasak, wagtlar nowat boýunça ýekeme urar hemmäňiz, ýekeme. Eger şu wagt birgen güýje golluk berip, dewlete bolsun, haýsy özüňizi neme gidýäni gördüňiz, goşulyň watandaşlar, pikirleňiz, jemlenşiň, tapawdy ýok. Biziň esas maksadymyz ne şu wagt demokratik Türkmen geňeşiniň amadyndan şolar ýaly birleşip biläjek adamlar bolan birleşip biziň etjek adamymyz Türkmenistanaky bir kanun herekete garşy güýç bolmak. Näme üçin? Sebäp diýsen biziň şondan başga
güýjümiz ýok. Ejiz. Bizdiňe aýdyp getirip bilýäs. Halkara gurumolary talep edip bilýäs. Herekete geçiň. Ina bir kanun hereketler bolup dur diýip bilýäs. Ýöne şul 10 adam bolman, 100 adam bolup eden bolsadyk nähili täsiri bolardy. Siz şoň gözüňe getirip görüň. Şonuň üçin watandaşlar bize henide mi iş düşýär? Henide mi iş düşýär? Her kim indi 21-nji ýylda ýaşap otyr. İnternet platformalary bilen eger bular ýaly nemeleri platformalary gatnaşmakdan çekinýän bolsaňyz, onuň uğru usuly kän. Suratyny goýup inglizçe bilýän bolsaňyz, fransuzça, başga dilleri bilen, her kimin öz bilýän dilleri bilen dünýä jemgyýetine, halkara gurulmalary, dünýä liderlerine ýetirmeli watandaşlar. Her ýerde iş düşýär. Belki men uğrunu bilýänler, sen bilýänsiň şol uğrunu. Şonuň üçin her ýerde iş düşýänini bilip, şo jogapkärçiligi çekip, şol ýaly işlerde aktiv olarak gatnaşmagyňyzy isleýän watandaşlar. Köp sag bolun diňläriňiz üçin. Sag bolun Hanogul. Indi men sözü bolsa Timur Serkede geçýän. Timur Serkede. Aýdyryn. Ses gelen. Ses gelen o. Derde koşmada adam yok. Edermen vatandaşlar aktivlemi hem atırwada aýtdylar o. Men goldaýan. O bolpran atyry gara siret dursa o. Men näme diýmek isleýän? Şol yüzlerçe adam häzir basylyp bir kanun basylyp türmede otyrlar. Yüzlerçe adam bir kanun. O. Ol Berdi Muhammedow, Gurbanoğlu Berdi Muhammedow. Sen ejeň bar, hawa, doganlaryň bar, hawa, yegenleriň bar, hawa, çağalaryň bar, hawa. Egerde bir günde bir gün bolmasa bir ýetse, hawa, daşa ýurtda hawa. Nälik özüň nälik alyp baradyň hawa. Sana näme orada şonda ýetirseň, 1-ni, 2-ni, 3-ni, 4-ni hawa. Şoň üçin men pikirimçe şol rejim işläp duran adamlarym olaňam öz doganlary, gardaşlary, daşar ýurtda okap ýörenleri, çağalary hawa. Hemmesinden öz nämeleri bar hawa, daşar ýurtda hawa. Olardan bilmek isleýän, olaňam egerde öz çağagyny ýitse nälik bordyňyz, öz çağagyny, ejeňiz ýitse, öz gyýdogyny ýitse hawa. Ya öz gyýdogyny zoratar hawa, zorap taşlap gitler hawa, öldürseler hawa. Türkmenistanda şeýle bolup dur häzir hawa. Şoň üçin men pikirimçe eger şuň ýaly gitjek bolsa, hawa, şuň ýaly gitjek bolsa, şuň ýaly watany ýöretjek bolsa onda ýeti bir gün olaňam çağala ýitip başlar, olaňam doganlar ýitip başlar hawa. Şoň üçin hem aktivitelere çıkaryň. Hawa. Indi wagt geldi hawa. Biz birleşip oturýarsyň hawa. O hemme tarapdaýyn birleşip durýar. Hawa, şoň üçin biz kanun boýunça hereket etýär. Ýöne kanun boýunça hereket etmejek bolanlaryň bar, biz olary saklap durýar hawa. Gitmäň, wagt gelen ok diýip olary saklap durýar hawa. Şoň üçin bir kanun tutsak edilen adamlaryň baryny goýaryň. Sağ olun. Sağ olun Timur. Indi men sözü Mälige berýän. Mälik söz sizden aýdyryn. Bağışlan. Benim var ödegedegimde şu yankı ağdalık geçilenlerine dogonlar düşen fleri peygamberdi Allah verdi Kursana İstanbul'a ve Nurgelli Halik ve başka da var. Hazır kuvvetde de bir kanun yağdaydı var. Şu rayatlanma ve hak hukuklarını var. Talep etmekler sebepli türmelere düşýärler. Käbirlerini universitetga diýip bar boş wada berip üstüne var ýene de provokasiýa edip 3-4 adam bilen uruşdurup ýene tutuş ömürleri var, türmäň aňyrsyny var geçirmekler oýunça aladalar etdiler şuňky Türkmen häkimetleri. Inni ol adamlar var
öz hak hukuklaryny talep etmekleri bilen näme diýjek bolýarlar Türkmen häkimetlerine? Şuň kowun Türkmenistan tutuş dünýä bağışlarsan elini kaçacak sözlerimi şu wagtda Türkmenistan we sırtı görünüp durda tutuş dünýä guramalarını dünýä ýüzüne maskara bolup oturýarlar. Diňe Türkmenistan we berde häkimetler maskara bolanok. Biz var ýurdun daşynda raýatlar biz başga ýurdun raýatlary bizden soranlaryny. Siz var nireli siz haýsy ýurtdan geldiňiz zat diýip soranlaryny biz özümizde var biz Türkmenistan diýmäne namys sürüp başladykda. Sebäp diýsen Türkmenistan diýsen var beýleki halklara var siziň var o ýerde näde görnä hilek näýlik var prezidentiňiz var hökümet var organ işgärleňiz öňünde var ol adam öňünde özlerine var adamdan Hudaý ýasap çokunup egilip bara salam berýärler diýip şeýle başga da bir giden maskara çırplarını var aýtýarlar bolyn. Şol var bize yüzümüz galan nokta ýere ýarylmady menem girmedim diýdirdi. Özüňiz var ýurdun içindäkilerini diňläp oturandyňyz. Ullokan var adamlar da siziň var öz saglaňyz da var. Şu dowamly var gulçulugy ýok diýip bilmersmini. Ya Hudaý var bir da ne vedip par size göz görkezmermeýi näýdi ya anan ýaňyz mı wapşy Hudaý musulman ýurt diýip tanalýar. Ýöne käwrdatlarda var özümi musulman diýmäni mene bir namys bilýän. Sebäp diýsen şuň kugun var her hilek ýagdaýlary özüňiz var menden gowul ýansyňyz deňäp bilersiňiz. Mundan da şeýle aýtjaklarym inni şu Türkmen halkymyza var ýüzlenmek isleýänler. Sizem var inni hawa siyasata goşulmaň. Häzirki wagtda Türkmenistanyň siýasatda araky Allahym Rahim bilen Hanowlyň bir şeýle çykyşy boldy da Türkmenistan häkimiýet mi ýa-da mafiýa mı diýip. Şonu men var näme mafiýa diýip bar ýa ondan beter var kriminal görnüşinde atlanýar biljekde Türkmenistany. Häkimiýet diýip bar häkimiýet mena görem o politika däl bu marazmatika. Şu wagtda dowam etýän rejim. Sebäp diýsen adamlar var özüniň arnamysyny, wojdanyny ýitirenler o ýerde. Ýurdun içinde var pysırdawam gepläp bilen oklar. Hatda şu bolýan zatlar var da kellesindäki wabrajeniyede pikirlenmäne var özlerini gorky bilýärler de, gorkýarlar. Olanlar barıp ýatan adamy özüniň var çökkünligine, ruh çökkünligine ýetirýär. Şeýlerde adamlar, watandaşlar, ýurdun daşyndakylar, ýurdun içindekiler birazajygam bolsa var imanyňyzy oýaryňda, birazajygam bolsa kelläňizde agram berňde pikirleňde şu bolýan zatlary dur diýmäne çalşyň. Sebäp diýsen var yalança eka gelen zok. Gelecekde sagalaryňyz bolmaly. Binamyz sol para şolaňam gelejegini ýagty gelejegini depelemäň, bolmada da çagy ýatamaň. Soňundan ökünmäň. Biz ýalak var aktivist diýmänler, öz hak hukugy, şu ara bolýan nejisar bolup geçen zatlar var, dur diýip bar iň soňunda çykyş eden soň sen men oglum däl, ýa sen men gyýdym däl diýen ýalak var gepleňdi, çagalaňda aýtmaň, ýaman ýok işdegi. Şeýlerde ýaman var, gowy pikirleniňler. Çagan var, her bir öňeten samtygam akyllam var, dogurup bilýär, ýöne şoňa terbiýe berip bilýänler. Çaga dogular ha o. Ýöne ýurdun daşyna çykyp, ýurdun içinde de sagalaň goýup, näýlik ulolşuny zadyny görmän, terbiýe berip bilmän, beýdip bar ýaşajak bolsaňyz çaga ýatamaň. Umuman temadan ma gaty daşlaşjakka Türkmen häkimiýeti ýanky agdalyk geçirenler we olardan başga da var 30 ýyllar dowam etip bar şu rejimiň var yelimne yelmes bar biçare ýagdaýda oturan tutsawlary, siýasy tutsawlary, nasarlary goýberin. Haýal etmän, haýdan hay goýberin. Talap sizden şeýle. Sag bolun adamlar.
Sağ olun Malik. Hormatly vatandaşlar. Demokratik hareketler dine arasa parahat yolun baryalar. Biz havos erka Türkmenistan'da. Biz Türkmenistan'ın bir kanun prezidentini kanun hesabına havosuz parahat yolu çalışmak istiyoruz. Şunun için şu ünkunde Türkmenistan'da işleyen ministerler ya hükümette işleyen yolbaşçıları yüzleniyen. Siz Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti, diktatör, her gün kanun bozayan adamı gollaman. Siz Türkmenistan'ın kösönüp gelen kanunlarını bozulayan halkı gollaman. Yine bizim şu halkın tarafından size haş ediyorsunuz. Yine men Türkmenistan'ın içindeki ve dışındaki Türkmenistan'ın vatandaşlarına yüzleniyen. Biz demokratiyanın hükman Türkmenistan'ına koyuyoruz, yola koyuyoruz. Demokratiyasız biz ömür gidebilemiz o. Biz beyre yatsam, eyle yatsam hiç vakit baktlı yaşayabilmez. Şu hükümet, bizim şu hükümetin alıp barayan yolu dine bizi ulu bir çukuru yankı düyüp lakıp otuyor. Şunun için oylanın. Yankı meğerlik aktivistin diyen sözleri, Alımrat Rahim'in, Fatma Dayı'dan, Bayram'ın, Hanoğlu'nun diyen sözlerini analiz edip dinleyen. Biz size elbetlik işlemiz yok. İndi sözü olsa ben Koordinasyon Center'ın yol başlığı Kanada'daki bizim evinleşimiz Muhammed Duyac'a veriyorum. Muhammed abi söz sizden. Yeni örgüdeki mengde salam. Vatandaşlar sağ olun, kollayanız, şu yanaktatları iyi giderli, devam ettirmelidir. Ben şu da bir bellecek dadım var. Ne için? Şu da bir de gerek şol yurdun içindeki. Çarı öz hak hukukunu koruyacak ol. Ya öz profesyonelini, işini, normalini, kanun esasını işleyecek ol, görüşüp ve hükümetin idarlamasına tedavar bulayan adamları olmamız ne için bize muhimdir. Vatandaşlar, ünlülerin buradadır. Hükümet şu 30 yılla öz halkını evkedi. Şol ne dip oňortdy? Ne liyardaydı oňortdy? Halkın kellesini korkuda öröden için. Halkın tetini çıkardıp bilmedi. Sebebi eğer halk tetini çıkarsa, öz hak hukukunu korap başlasa, ol bir yadırını bomba yanar. Berdi Muhammed cinayetkarlar şonu qow bilýärler. Şol için bir çala bir tetini çıkaracak olsa hemme güýjü bilen hemme kanunları bozup dünya cemiyetçiliğinden çekinmeyeni şonu türmeye batıyor. Yani Allah Murad'ın aydışıyana Evroparlamentin parlamentaristlerinin yüzüne tükürüp ettiler. Ne için? Şolardan korkuyor. Sebebi halk eğer öz hakukunu korap başlasa, eğer halk kanuna dayanıp hareket etse, hükümetin sonuna yeteceklerini o gözüyor. Şu sebepten biz şunları korumaklarımız, yani öz çağımızı korumak, özümüzü korumak. Yani gelip inni bir tane haramzade hakim gelip ekini üstüne traktör koyuverip şunu tədeden kaldırıp nemedip bilmer. Şu neçelin, şun yanına aktiviste olmadığı için bir haramzade hakimim öz halkını ediyor. Vuruya, yençe, edenettiliğini etti. Ya da bir tane vraç neçiyle okaptır, profesiye alıptır. İndim ben normal adam yani işleyecek. Öz sovistime dayanıp, normal aylık alacak. Şol için ben gelip, şun yanaklarda karşı biziyatke bercekke diyen adamı türmeye batıyor. Şu kim için etti? Hemme vraçlara etti. Şun kun men kov bilye, ne 100 tane vraçlar bir derek biziyat kaldın git türmeye battı. Öz vicdanın karşısına gidip vraçlar biziyatka almalı oluyor yaşamak için. Şolları azat etmek için. Münlerce Türkmenistanlı profesyonel vraçlar yaşamak için öz nemesinin maralının karşısına gidip öz vicdanın karşısına gidip kefellerden pul almalı oluyor.
öz keteller pul almalı oluyor. Şula siz için demek ya. Şu fakir vraçlı giycelerine yatıbilen aklı. Haçan benim üstümüzden düşürdü. Şu vraç sen için. Dursun ay siz için göreş. Şol için biz şolunu kollama. Ya düşümüz gelip biz için göreş ya. Yani yurdun içinde kanunculuk bolsun diye. Kanunu talep et ya. Şu kanunu talep eden için onu ilerleyenler, ona azar veriyor. Eğer şunu yani adamları biz kollap bilsek, onunla biz hiç vaktim közenmer. Türkiye'de işlemelen bolmar. Bizim çağalamız közenmeren. Bizim saldatlarımız ünlürüden. Gelip tabudan açtırman, cahil etmağına da özlerine ruhsat vermerler. Şol çiğnem, şulolu korlamaklık, yani biz öz çağamızın geleceğini korlamaklık. Öz gelecekli durmuşumu değil. O vakti durmuşta bolar yani üpçün etmeklik. Şol için vatandaşlar, biz hükmen şoları korlamalı. Şoları korlamaklık hem medadi vatanı korlamalı. İnni ikinci de açıda ait çıktım yandan. Vatandaşlar, dünyanın kuruluşu şeyle birden, eğer sen hareket etmedi, hiç kim sen bilen işiyor. Sen üstün defelek geçiyor. Yöne haçanam sen hareket etti. Bütün dünya senin elinde. Şunu berk yadınızda tak. Hiçbir dünyada pravazaşitnik, eğer bir halk özü harekete düşmese, onu öve düşüp bırdat etmeyer. Şol için biz etmeli bazı şundan var. Biz bu işle hareket etmeli. Mitingleri kurulmalı. İyiydi giderli, önemli, kahar kadaplı hareket etmeli. Sebebi yaşayış bize gerek, vatan bize gerek, çağa bize gerek. Şol için vatandaşlar, sizin hemlerinizden minnettar, şun yana protestleri ornap ve şeyittirip çıkış ettiğiniz için. Şu işlerin iyiydi giderli olmalı. Ve bütün halkın şuna katlanmalı ben arzu edeceğim. Sağ olun Murat. Sağ olun köp Muhammed ağa. Hormatly vatandaşlar, men size ýatda diýen şu gün 27 iyulda biz DBT platformasynda hemme opposision güýçleriň agzalary bilen Türkmenistanyna tutulan aktivistler, ýagny Allaverdi Peýgamberdi, Lukman Hursanay İsmatullaýewany, Murat Duşemow, Juma Jumakaýew ve beýleki građan aktivistler goýlamak Zoom protestini geçirýär. Indi sözü bolsa men Mr. Kaşpirovski'ye berýän. Söz sizden Mr. Kaşpirovski. Köp sağ olun söz vereniniz için. Salamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Her bir döwletiň konstitusiýasy, baş kanuny Dünya İnsan Hukuklar Deklarasiýasyna esaslanıp göz barşyny şondan alýar. Konstitusiýany gözekçilik etmezlik, ýagny şol ýurdun raýatyny äskermezçilik däl de bütün dünya kurulmalarının çıkaran kanununun yüzüne tükürmektir. Bu Türkmenistan hakimiyetine değişli. Her bir raýat öz hak hukukunu talap edip çıkış edende onu cenayet gözü bilen seyretjek bolsaňyz, döwlete konstitusiýa näme gerek? Ana sorak. Näme üçin konstitusiýa gerek? Amala aşyrylmajak bolsa, şonun kanunlary dolu, gözekçilik edilmejek bolsa, konstitusiýa günü bellenip, konstitusiýa kitabı piçat etmek näme üçin gerek? Türkmenistan barada maglumat alınanda Türkmenistan dünýäwi demokratik döwlet diýip maglumat var. Düýgünden ütkedin. Türkmenistan korrupsiýonly diktatorski respublika diýip ütketmek gerek. Sizin bu kanunu alıp barşyňyzda. Näme üçin hak hukugyny soran adamlary türme atdyňyz, tutsak etdiňizler. Näme üçin? Sebäp nämede? Mysal üçin ana doganlar Düşemowlar, Doktor Ayal Zenan Maşgaly, Hursanay İsmatullaýew, Nurgeldi Halikow, Allaverdi Peýgamberdi näme üçin tutsak etdiňiz, hak hukugyny sorady diýmek bul jenaýatmy? Haýsy döwletde bar beýle zat? İllüziýany goýuňynda daşyjak, içimöjek diýip illüziýa edip yer ýüzüni aldamagy togtadyň. Könüleriň aýdan sözü var, süýji iýmegiň ağacı gägirmesi vardır diye. Açana çelle beýdip dünya yüzünü aldap ýörecek. Vakti gelendir endi. Gysga wagtyň içinde siyasi tutsaklary boşatmaňyzy talap etýäris. Aşgabatda, halkara aeroportda Ayal Maşgaly öz hak hukugyny talap etdi.
başka bir statya, başka bir madde bilen ýygnap goýberdiniz şonu. Ümsüm ýok etdiňiz. Näme üçin? Sebäbi köpçülüge howply. İzine bir topar adamı düşürüp halk hukugyny talap edip bilýän ýaly adam. Errib ýitirdiňiz. Oň ýaly müňlerçe ýagdaý boldy. Hatta iň bir dünýäde izak alan döwletlerde de hak hukuk bozulmak meselesinde Türkmenistança bolup bilen ýok. Türkmenistan rekord koydu şu meselede. Awganistan diýende bir has izak alan medeniyette izde diýen düşünce gelýär kellemize. Emma migrasiýanyň kanunyna seredende Awganistan bizden has ýokarda dur. Eline bilet aldynmy? Göni geçip bilýän. Bizim aeroportda näme diýerler? Bolanak. Sebäbini düşündirmeýärler. Näme üçin bolanak? Nämeden bolanak? Bolanak geçeňak. Boldy. Ol nähili döwlet ol? Ol nähili döwlet sistemasy? Bolýa. Ýokary wezipede oturan çynownikler, şoň ýaly rejimde işleýäňiz. Bolýa. Taňry ýalkasyndan hem alyp oturýarsyňyz. Haýsy biriňiz, ýokary çynda işläp oturanlar haýsy biriňiz pensiýa ýaşyna çykyp arkaýyn öýüňizde jan bereniňiz bar. Iň soňuňuz owadan depe kurordunda oturup oturýar. Hemmeňiziň. Bir gözüňizi açyň, kime gullyk edip oturýarsyňyz? Näme şeýde oturýarsyňyz? Kime garşy gidip oturýarsyňyz? Öz türkmen halkyňyz, sizem şu halkyň içinden çykan Türkmenistan'ın çinownikleri size yüzlenýän. Döwletiň içinden, halkyň içinden çıkan adamlar sizlerem. Bunun ýaly türkmen halkyna düşman bolmaň. Siyasi tutsaklary azat etmeňizi talap edýäris aktivistleriň adyndan. Sağ olun, Muradaga aýtjaklarym şulardan ibaret. Sağ olun. Mr. Kaşpirovski doğrudan yine bizim vatandaşımız doğru aýdýar. İçindäki siyasat yani aktivistleri tutýan ya grajan aktivistleri tutýan ya da bizim halkymyz tutýan biýüne basýan bizim doğumlaryndaşymyz. MHM işleri, Kadyet işleri, prokuratura işleri. Indi siz bir aýlanyň, indi öňküýal bolmaz. Biz indi galyp başladyk. Biz saklap bolmaýanny. Şu dünýäde güýç ýok, biz saklar ýaly. Berdimuhammedowyň soňky günleri agoniýasy. Indi şondan siz gaçyň. Bolmasa size de ýanky bumerang diýerler. Indi söz bolsa men Batyr Haýytowa geçirýän. Batyr söz sizden aýdyrym. Sesiňiz açyň. Şu mikrofona bassaňyz ses açyldy. Ha, boldy. Ene açyldy. Salam aleykum vatandaşlar. Men sizin hemmeňiz dinleýän 24 ýyl Türkmenistanyň göçüp gaýtdym. Izrail döwletinde ýaşaýan. Şu barmy sanaýman aktivistimiz we afsanelerimiz we Türkmenistanymyz diýeki hemmeňiz Türkmenistan watanymyz diýip durýar. Şunu tüylanmadı. En atırını da görmek zorunda. Mene en matam yok oldu. Ne diyeyim? Şu Türkmen halkın belki la diyeyim size. Ne İstanbul'da 50 dolar bizim vatandaşlarımız yok oldu. Son en atırlar var da anlattılar. Mazarlarına ağırlık oturdular. Yani bizim doğduğumuzda geliyorlar, Beylik Respublika'da işletmiyorlar. Neydi? O Türkmenistan olsun bozar şurada pasotu. Senin o tuttu alt bölüm 400-300 dolarını verdi. İlk bir kısım dolarlar sonra neyse oldu. Türkmenistan'da gayet edildi. Böyle boştan. Beraber men yarı ustara etmem. Böyle marara tavuk sürüyorum. Böyle Batyr sağ olun. Biz golyanıda sağ olun öz vatanımızı pikir edip şu bizim bilen goşulup bizim aktivistlerimizi, grajan aktivistlerimizi, bizim vatandaşlarımızı golyanıda. Indi men sözü bolsa aýlara berýän Aýka söz sizden.
Men guromkama çıkmam. Siz tayar olmasanız ben başka birine verin. Ondan sonra Şuwa gurulaverin neştiliye. Eştiliye hadi. Böyle. Selamun aleyküm. Vatandaşlar sağ olun. Burada sözleriniz için sesim. Men bir tekst okuyacaktım. Türkmen halkını ve opozisyon hareketini ve aktivistlere çağırış. Mümkün olsa. Haydi. Selamun aleyküm yaşlılar ve opozisyon hareketinin liderleri, yaşlar ve vatandaşlar. Selamun aleyküm Türkmen halkım. Men sizin diktaturany yok etmek baradaki hareketinizde ulu üstünlükler arzu etmek bilen bu işlerde sizlere ve bizlere kudreti güçlü büyük bir varın yardımcı olmasını dileýärin. Daraxt näçe ulu bolsady, onu yıkmağın kıyın oluşy ýaly. Onun bir näçe şahasynyň bolmagy we ol daraxtyn goý saýa berýändigini we ol ýere köp sanly müňlerçe adamlary jemläp boljakdygyny pikir etmegimiz gerek. Men Türkmenistanly watandaşlarymyň adyndan Halmıras Söýünowa, Nur Muhammed Hanamowa, Sapar Iqlimowa, Muhammed Döýeje, Murat Gurbanowa, Geldi Kärizowa, Kakamrat Hydyrowa, Nadir Saýydowa, Ak Muhammed Bel Sapara, Farid Tuhbatullyna, Allamrat Rahimova, Yaşnar Hayidova, Dövlet Bayxanı ve Maksat Saparmuradowa ve ayal doğanlarımız bolan Täjigül Beýmedova, Narjan Muzafferova, Olya Çariyeva, Sehraül Söýünova, Çemen Öraýewa ve talantly ýaş oglun gyzlarymız bolan Serdar Hojanepesova, Rövşen Glyjewa, Murat Razakowa, Baha Kipre, Nur Muhammed Anaýewa, Bayram Allalyeva, Azat Türkmeni, Rozgeldi Çöliýewa, Garaja Türkmeni, Diriliş Türkmeni ve gyzlyk elinlerimiz olan Dursultan Tağanowa, Leyla Kamalowany Azatlyk Radiosu ve Türkmen redaksiýasyny hem tizden tiz birleşmäge çağırýan. YouTube'da, Instagram'da, Facebook'da, Telegram'da, TikTok'da, Twitter'da birleşen Türkmen Halk Hareketi adı bilen ýürüýte bir sahypa açmagy ve ol ýerde ýokarda ady agdalan vatandaşlarymyň açık gepleşip gurulmagy çağırýan we raýat aktivistleriniň diktaturany yok etmek boýunça özleriniň durmuş tedribelerini öwretseler hasda göwnüjay bolardy. Şeýle hem Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň diktatura rejiminiň Türkmenistanyň konstitusiýasyna goşmaçalary we ütkötmeleri girilmek baradaky bir kanun hereketlerini we siýasy oýuny toktatmaga mümkinçilik bolardy. Ýokarda agdalan vatandaşlarymyň hemmesi jemlenip bir göwre bolmaly. Adamzadyň 12 müçetiniň birisiniň işlemedligi adamzady hassa etýär ve onun iş öndüriciligini peseltýär. Ya da bolmasa daşky guruşawynyň we virusyň netijesinde şol adamy ölmegine sebep bolýar. Edil opozisyon hareketlerinin birleşmemezligi bu işin puja çıkmagyna ya da bu işin uzak ýyllaryň dowamyny çekmegine ve oýanyp barýan halkyň ünamyny ýitirmegine getirir. Ve bunun netijesini Türkmen halkı göz öňüne getirip hem bilmez. Käbir opozisyon hareketlerinin diktaturany yok etmek baradaky tapdyrlaýyn planynyň hem ýokdugyny gözümiz ýetýär. Sebebi azat mediýanyň sorawlaryna jogap bermekden ýüze birýärler. Men hemme zady bilýän, men hemme işi etýän diýen adam hiç zat etmeýändir. Hiç zat edip hem bilmeýändir. Ve bu zatlar etmek baradaky pikiri hem ýokdur. Türkmen halkynyň bu ýagdaýlara gelmeginiň esasy sebeplerinden biri hem görýipçilik. İkincisi, ola şekli ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok diýileni. Hormatly liderler, talaňçylygyň ýoly bir hem bolsa, rıskaly aýry bolýandyr. Şonuň üçin täze demokratik Türkmenistan döwletinde her bir opozisyon hareketiniň ýa-da halk hareketiniň özüniň rıskaly we orny bardyr. Siziň halkyň ağası bile ağlar begencini paylaşmak niyetiniz var bolsa birleşmeňizi isleýäris. Biz ýakyn günlerde şu birligi gurup bilsek, onda Türkmen halky ullakan utuşgadanýar. Ýagny Türkmenistanyň daşary ýurtdaky wekilhanalarynda işleýän türkmen ýigitlerimiz we gyzlarymız hem opozisyon hareketiniň tarapyna geçer. Bu ýagdaýy gören we eşiten ýurdun içindäki ullakan wezipedäki adamlaryň hem dogry ýoly saýlap alyp diktaturany ýok etmek boýunça opozisyon hareketlerine kömek etmek üçin goşuljakdygy iki uçsuzdur. Mehriban Türkmen vatandaşlarym, halkym we Türkmen aktivistleri, meniň bu pikirimi goldarsyňyz we hemmämiz birlikde opozisyon hareketlerinden haýyş edersiňiz dip umyt etýärin. Meniň we siziň hemmämiziň bir sıpranyň başynda jemlenip 2001
2021-nji ýylyň 1-nji awgustundan başlap miting demonstrasiýalaryna çağırmaňyz we agdybirlik bilen demokratiýa watan üçin Gurbanuly Berdimuhammedowyň diktatura rejimine garşy göreşmegimiz we türkmen halkyny diktatura zulmyndan baky dindirmäge we Türkmenistan watanymyzy täze demokratik jemgyýetde gülläp ösmegine sebäp bolarsyňyz. Hem de siziň atlaryňyz Türkmenistan halkynyň ýüreklerinde baky we ebedilik ýaşar. Türkmen hormatly liderler, özüňizi türkmen halkyna düşman hasap etmeýän bolsaňyz birleşin. Sizi bilen opozisiýon hereketiniň birleşmek baradaky seslenmelerini türkmen halky garaşýar. Menem şu Türkmenistanyň içinde tutulan ýaş aktivistlerini goldaýaryn. Sizleriň aýdanlaryňyň hemmesine goşulýaryn. Eger Türkmenistanyň içinde kanun ýüreýän bolsa, konstitusiýonly kanun ýüreýän bolsa, onları tizden tiz boşaltma adatlyga goýuberilmesini talap etýäryn türkmen hökümetinden. Bir kanun hökümetimizden. Burada meniň aýtjaklarym şulardan dinläňiz üçin sag bolun. Sag bolun. Gato maslahat berdiňiz aýlar taňýakasyn. Hormatly watandaşlar, indi men sözü bolsa, dirişe berýän, diriş süzsüzden aýdyryn. Assalamu alaykum gaderli watandaşlar. Ähliňize köp salam ýollaýan, ilgün bähwetli tutun işleňizden rowaj almagyny isleýän we şu taýda öz gezegimde Allah'ım rahim bellet geçişi ýaly bu insanlaryň hak hukugyny goraýan edarlarda şu taýlarda ýöretip bellinin adamlaryň sesi çykman oturmaklygy bu bizim ýüregimizi agyrtýar. Men oturup hayran galýanda bugüne diňe hiç birine ses çykan niçemir adamlar çykdy. Türkmenistanyň içinde görüşmeli diýilende Murat Düşemow bilen garagana basyp görkezdi. Türkmenistanyň içinde göýürilen bir düzgünçilikleri, kemçilikleri, ýagny baş wezife bellinin adamlaryň halka görkezýän zulümlerini, ýagny öz hak hukugyny isleýän halatynda da hiç bir zadyň dolu we dogry seljerilip amala aşyrmaýandyklaryny her bir zada jikme-jik görkezýän halatynda da hiç birine ses çykanok. Hiç birine ses çykanok. Öňe men bir zada begen, ýani bugünkü güne deňeç hiç bir türkmen raýaty söz sözlemedi. Allah jany şükürler bolsun. Şu günlere garamyzda her bir türkmen raýaty öz hak hukugy barada gyzyklanýar, söz sözleýärler, bildiginden bitdiginden şu diktat rejime garşy görüşýärler we bu öz gezegimde şu ugurda hereket edýän opsionerlere, ýagny jurnalistlere we beýleki aktivni doganlarymyzyň ählisine köp jan saglyk dileýän. Ve men özüm öz pikirimi aýdamda şu wagt Türkmenistan içinde uly özgeşmeleri bolup duğu sebäbi bu baş wezife bilinen adamlaryň indi hiçe haýyşdym bar, gorkma. Hiç bir zatdan gorkma. Arkaýyn aýtmagy öwrüniň bahwan doganlar Allah jany şükürler bolsun häzirki wagtda bir giden aktivistlerimiz we bir giden golda oturan adamlarymız we ýagny türkmeni goldap başlady. Muňa da ähliňizden göz ýetirensiňiz töwleme ýörüte dernekler urlanyp başlady, ýörüte halklar agdy birleşip başlady, ýörüte jemlenip başlady. Bar içimizde olar da ýol uğru düzedýär diýen umyd edýän we şu taýda ähli söz bilen dogulmada da köp minnetdarlygym aýdýan we ähliňize goşulýan hem de Türkmenistanyň içinde bir kanun tutsak edilen Murat Düşemow we beýleki ady alynan aktivistleri çykarmaklygyny talep edýän we dakansa görüşjek dumarda da söz berýän. Sözüne otun jemledim. Hoş sağ olun. Sağ olun diriş. Menim goşulýan şu dirişiň aýdan sözlerini Türkmenistanyň gurumçylykly jenaýat topuryny ýol boşdy Berdimuhammedow ýyllanýar. Bizim aktivistlerimiz Allahyýadyw Peygamber, Hursanay Ismatullaýewany, Murat we Altı Düşemowy, Juma Jumakaýewy boşadym. Hiç hili şertsiz, gaty şart ýagdaýda boşadym diýip biz talap edýäris. Indik sözü men Leslie diýip bizim aktivistimize geçirýän. Aýdyryn Leslie. Siz öğreniniz için sağ olun, salam vatandaşlar. Menim öz gezegimde Hursanay Ismatullaýewa, Peygamber Allahyberdiýew we beýleki aktivistlerimizi, bizim vatandaşlarımız öz hak hukuklaryny soran vatandaşlarymyzy we haksızlyga uğran vatandaşlarymyzyň haklaryny goramagy, olary boşatmagymyzy talap etmeginizi isleýär. Siz nämeden gorkýaňyz men düşünemek. Öz ýurduňyz arkaýyn girip çykyp bilmeseňiz, öz çağalaryňyzy görüp bilmeseňiz ýa-da daşary ýurtlarda bir topar ýigit oglanlarymyz ölüp otur. Çağalar izlerinde galyp otur. Çağalar olaryň mazarlarynyň nerede diňden bilen oklara. Ulansoň çağalar soramazmy eje men
atamın mazarı nirede yatirmen atam. Kim ol, näme boldy, nirede ýok boldy. Soramazym siziň çağalaryňyzy. Öz enesiniň, atasiniň haklaryny bir pikir ediň türkmenler. Bilemok men çağalaryňyzy öldürse-de, bilemok gurlemen otursunuz her zada kail bolup. Vatan şu diktator rejim sizden korkunç şuňala kime tarapdan sizi kısyp internet tarapdan daşara ýurtdaky döwletlerdäki adamlaryň nähil ýaşaýanyny görkezmezligi üçin sizi her tarapdan kısyp oturlar. Siz olardan näme üçin gorkýaňyz? Olar sizden gorkup oturýar. Hakyňyz talap edin, häzir çyksa 1000 adam çyksa, 2000 adam çyksa, hemmeňiz ýygnap bilýär şolar ýok. Bizim öz hakymyzy talap edip oturamyz. Biz türkmen halkynyň hakyny talap edip oturýarsa şudaýdy. Diýjek zadym şular Muradaga. Sag bolun. Sağ olun, köp sağ olun. Gato sözler diýdim. İnnik söz bolsa men Musa aktivist, devlet aktivistine geçirýän. Musa söz sizden aýdym. Salamu aleyküm, sağ olun Muradaga söz berýän üçin. Men aýtjak zadym şu ýakynda Gurban bayramı boldy. Gurban bayramynyň uly manysy bar. Hemmemiz bilişimiz ýaly şol İbrahim aleyhissalam öz oğluny kurban etjek bolýar ýöne şola gorkýa oğluny ýitirmekden soňunda şol gulukdan gutarýar. Näme aýtjak bolýan şurada Murat Büşeňew öz boýnuna risk alyp hemmemiz gorkýas-da şu näme doganlarymyza, garyndaşlarymyza azar beräýmesinler diýip gorku näme duýgumuz bar. Emma gorkudan başga söýgi, muhabbet diýen duýgumuz bar. Şol Murat Büşeňew we beýleki aktivistler öz watanyny, halkyny söýgüsi bolan üçin şol risk alyp adalet üçin göreşýärler we video çekip görkezýärler, göreşip boljagyny görkezýärler halkyny. Bizim şol näme Türkmenistandan çykgaýdan näme adamlara yüzlenjek bolýan, şol çukurdan çykdym diýip serde oturma, elinizi uzadyň, çukurda galan 3 milyon adam bar. Her gün adamlar kösenýär, partlama, jay partlamalarında ölýärler, ya näme armiýalarda ölýärler, izi izarlanmaýarlar, izi izarlansa hakyny sorasalar türmeye basylýar. Nähak bir gün adamlar türmeye basylýar. Şoň üçin hemmemiz birleşip tizden tiz birleşip şu rejimi ýykaly. Yine açık zarım şol çinovniklary, mehkeme, prokuratura, polisiýa işgärlerini size şol kanuny goramaly diýip wezipe berilen, şol kanuny adalet prinsipini gerdiňizde götürüp halkyňyza hyzmat üçin belirlenen adamlar, emma sizler şol kanuny adalet prinsipini depelep adamlar hukuklaryny bozup bir güne adamlar tutsak edip olara her hili näme maddalar toslap, näme ýönkep olary uzak möhletlerini azatlıktan mahrum edýäňiz. Ýöne wagt gelir size de näme şol ýaly ceza çekiler, ýöne biz kanun boýunça ceza çeker size. Bolýa sağ olun Muradaga söz berýäňiz üçin. Bolýa sağ olun, köp sağ olun. Hormatly vatandaşlar, indi biz ýuwaş öz Zoom golu protestimizde jemliýät. Alymrada goşşaklarymyz barmy? Ýok. Muhammed Düýeci goşşaklarymyz barmy? Onu men bir goşşakladym bar. Hormatly vatandaşlar, siz iýdigiler bizim hereketlerimizde serden bolsaňyz, soňky bir ýylda gün-günden aktivistler, gün-günden grajdanlar, gün-günden bizim vatandaşlarymyz öz näerdaçylygy, nägilligini bildirip başladylar. Olar Türkmenistany maskara etmek üçin näme? Olar Türkmenistany bul idiot prezidentden we gurumaçylyk taýdan jenayet topuruny aýyrmak bilen. Bizim şu gün Türkmenistan hökümetimizi, Türkmenistan döwletimizi gurumaçylyk jenayet topuru basyp aldy. Onuň üçin minister howpsuzlyk işiniň ministri, ýani içeri işler ministrliği, general prokuror, kadetden ýolbaşçy, şunun hemmesi jenayet topurunyň ýolbaşçylary. Bunun üstünde de iň uly jenayetçi, şu günkü kanun bolup duran utanman, namussuz, wyjdansız Berdimuhamedowdur.
Şun kununa hem Türkmenistan'ın yerine getirici hükümetin yol açtı, hem kabinet ministrinin yol açtı, hem şu wagtda halk maslahatynyň ýa-ni halk geňeşiniň yol açdy bolupdy. Şul üç dady, şul iki dady halk maslahatynyň yol açdy we Türkmenistanyň yerine getirici hükümetiň yol açdy bolup hiç wagt adam Türkmenistanyň grajdany bolup bilmedi. Şu ýerde de şonun ýa-ni bolup kanunlar bolup konstitusiýanyň üstüne depelep hiç şad etmän bizim halkymyň üstünden gülüp aýlanýar. Biz şu zatları durdurmaly. Eger bir söz beren bolsa, soňky bir ýyllar eýem türkmen halkyny galyp başlady. Siz haýsy bolsa da bir topara degişli bolsaňyz, onu hiç il tapagy ýok. Siz Türkmenistanyň içinde bolsaňyz, daşynda bolsaňyz, onu hiç il tapagy ýok. Öňkü zamanyny aýdyp geçdirdiler. İki san türkmen birleşende öňüne durup biljek zat ýok. Seridim müňläp birleşip başladylar. Indi şu türkmenler saklap bolmaýar. Hiç kim, ne Berdi Muhammedow, ne jenaýat gurumçylykyny topar, hiç kim saklap bolmaýar. Indi hormatly vatandaşlar, biz gatçalt ýagdaýda öz bagy durmuşymy ilmi almaly. Bolmasa bizim ykbalymyz, bizim ýa-ni başga urda gıramazdan geçip botyr. Şoň üçin pikir edin, goşulun, gollaň bizi, kommentariýa ýazyň. İnternet häzir 200-300-400 manatdan ýaňja habar geldi aşgabatdan açyk alyp bolýar, internetden güýçli alın. Şu üntede internet çörekden eder. Şu interneti ulanyp Türkmenistanyň içindäki bolýan datlary, bikamçylyklary bize getirip şu ýerde bir dat bolsa, edil 1000 içinde daşyna habarly vatandaşlar bolmaly. Şu datlary etseňiz biz gatçak ýagdaýda hem size kömek eder, hem sizi halat eder, hem siz öz-özüňize kömek edersiniz. Türkmenistanyň içiniň hemme grajdanlary Türkmenistanyň prezidentine garşy. Biz muny saýlamadyk. Şul binamyz wyjdansyz, öz halkyna düşman, içindäki öz hakyny talap edýän adamlary bir-birden tutup öňkü syýaly etjek bolýar. Biz muny ýol bermek. Şoň üçin Allah berdi, peýgamberdi, Kursanay İsmatullayewa, Murat Düşenov, Altı Düşenov, Cuma Cumaqayew we beýleki grajdan aktivistlerini goý bermekligini talap edýär. Bolmasa siz sansa gatçak ýagdaýda bararsyňyz. Ine şunun bilen biz öz gysgaçyk Zoom protestimizi gutorýar. Hormatly vatandaşlar, siz bize goşulmasaňyz, kommentariýa ýazyp öz goldagyňyzy aýdyp bilersiňiz. Bolmasa bizim aktivist çağımızda ya da beýleki hereketlerin ýolbaşlarynyň çatlaryna baryp öz pozisiýaňyzy, öz goldagyňyzy aýdyp bilersiňiz. Men sizin hemmäňize taňyrýalkyny, bizi dinleýäniňize, bizi gollap, bizi ýyzarlap, bizim bilen bolýanyňyza hemmäňize taňyrýalkyny. Şu ýerdäki çykyş eden hemme aktivistlere, şu ýere gelip bilmedik hemme aktivistlere, Türkmenistanyň döwletiniň, Türkmenistan watanymyzyň ýa-ni ykbalyny ýüregi bilen küýsäp, ýüregi bilen pikir edýän adamlara köp-köp taňyrýalkyny. Şunun bilen näme, hormatly vatandaşlar, bu trolling ona şu Zoom protesti hemmäňize taňyrýalkyny. Indi bizim vatandaşlarymyza soňky söz aýtjak bolsaňyz ine mümkinçilik bar. Sag bolun hormatly vatandaşlar. Sag bolun. Sag bolun vatandaşlar.